Salam, Mehriban yurttaşlar. Salam, aziz kardeşler. Hoş geldiniz hemmäňiz. Şu gününe bizim sizin bilen bir arada bolmamyzyň sebäbi şu Türkmenistanyň başga ýurtlardaky diplomatik wekilhanalary barada, şolaryň edýän jenaýat işleri barada bir öz pikirlerimizi paýlaşalım diýip şu gün sizin bilen bir arada watandaşlar. Hoş geldiniz hemmäňiz. Şu Türkmenistanyň konsullukları barada şuňky gepleşigimiziň esasy maksady şolaryň edýän jenaýat işleri diýsek has ýerine düşürmek diýip pikir etdik. Sebäbi Türkmenistanyň bir näçe ýurtlarda özüniň diplomatik wekilhanalary barda. Biz şu Türkiýede ýaşap otyrys, emma Türkiýanyň başga ýurtlardaky şonýaly konsullukları, şol diplomatik wekilhanalary öz işlerini kanuna laýyk işlerini ýerine ýetirýär. Emma bizim Türkmenistanyň şu Ankaradaky baş konsullugy ýa-da İstanbulda konsullugyň Türkmenistanyň konsullugynyň wekilhanasy bar. Şolaryň edýän jenaýat işleri barada şu gün siziň bilen bir pikirlerimizi alşalym diýip şu güne ekrana çykdyk watandaşlar. Hoş geldiňiz ýene bir gedek hemmäňiz. Oğuzhan kardeş, size söz bereli başladyna. Hoş geldiňiz. Salam vatandaşlar, giç ýaşy. Hakykatdan hem gowy temany aldyňyz. Konsulluklaryň edýän işleri ene biziň Merdan Muhammedow we Kemin ady bilen tanalýan. Şonu ýasak ýollar bilen alkaç gitdiler-de. Näme sebäpden alkaç gitdiler? Dogry atlary aýdan üçin alkaç gitdiler-de. Bular şol dogry atdan gaty erbet gorkar ekenler-de. Bular şol yalan sözläp halky bugüneçe aldap bererleriniň üstü açylyp başlady-da. Ondan konsul işgärleri şu ýurduň daşyna çykan watandaşlary ödleri şol seretmeli-da. Näme diýerler, nidi işleýärler. Şolaryň borjy şol. Sebäbi şolar üçin şolara aýlyk tölenýär. Şolaryň etmeli işi. Ýene Russiýada uruşa gidip duran bir giden watandaşlarymyz bar. Ölüler hem bar. Şolaryň Russiýadaky konsulluk hiç ýyl şolardan habar alýan däldir. Ýa-da Türkiýede bir giden ölen watandaşlarymyz bar. Kimselerden mazarlygynda. Lerçesi ýatydy. Şolaryň hiç birisini ýurda almadylar. Näme sebäpden almadylar? Sebäbi özleri bir kanuna karşı ya halka edýän işleri bir yasa iş bolan üçin şular şol zatlardan gaça durýarlar. Halky äsgermezçilikde halky gaty giçi görýärler, küçümteýärler halky. Bir de edýän işleri jenaýat. Bu jenaýatyň agyrsy gaty agyr bedeli ödemeli bolýar. Sebäbi bir ýerde bir giden ölen adamlardan ine geçen tapar bir nemede çykdy. Habarda mı? Sosyal medyada paylandı-da. $10.000 isleýär diýdi konsulluk. Aslında konsullugyň öde gitmeli şol atlary. Ödleri şol jesedi äkidip öz kojulugyna tapşyrmaly şonu. Ýöne bir ýerde onun hostarlary halkdan pul dilenýärler. Ine şunyň özü bir iň agyr bir jenaýat şu konsulluklaryň edip beren işleri. Ne hakykaty aýdanyň üçin bularyň nemesine oturmaýar eken-de. Ýoluna ýa-da bir işine gelmeýär ekenler-de. Şonuň üçin bular watandaşlardan näçe daş durdugyça öder üçin gowurpdy daşlar. Şu ne pasport iň merkezesi. Şu pasportu oňardy bilmän halky näil kötäp berler şu wagt. Ýurduň daşyna çykarlaryň %70'si şu wagt pasportsyz getip berler.
Özlerem ýygyna gitselerem şol tamojundan girip çıkmak üçin bir giden pul töleýärler. Öz ýurdundan gulçuluk etmene çıkmak üçin senin bilediň bahasy $300 bolsa, senden $3000 isleýärler. Ine bularyň halka edýän jinaýat işleri. Ine Russiýada bir giden studentlerimiz nähil edip setin çıkardılar. Barıp şolun arkasında konsulluk durmadı. Ýa-da bir giden işläp berýän watandaşlarymyz bar. Ýolda, maşynda awariýa bolarlar bar. Şolaňa hiç birisinden konsulluk barıp bir habar alıp şolaň arkasında duran ýeri ýokdy. Ne bularyň iň agyr jinaýat edýän işleri. Bizim halkymyz şu zatlara düşünen oklar. Şul özlerinin nähil ýagdaýda kynçylyk çekip berýärlerini halkymyzyň şolaryň bizim üstümizden aýlyk alýarlygyny halkymyz bilen okşatlary. Aslında konsulluk diýen zat ýurdun daşyna çykan watandaşa eýe durup şoňa sahip çykmalydyr. İşsiz galdymy, hasta boldumy, nirde gedipdi? Şu zatlary özleri ýola goýmaly. Ine şu wagt geri dönüşde bir giden türkmenler ýaty. Näçe aýdan 6 aýlap, 1 ýyllap ýatarlar bar. Ödem gelin aýdlanmy. Ine şulardan hem hiç ýyl habar alanoklar da. Ne bular ýöne täze Türkmenistanda bularyň hemmesi bir jinaýat işdir. Bular bu zatlaryň öňünde eden etmişleriň öňünde jogabyny bermeli bolýar. Sebäbi hasapsız zat ýok. Hasabyny hökmen halk sorajakdyr bulardan. Bolýa, men şu ýerde jemläýin, soň üstüne ýetirim. Sağ olun Oğuzhan kardeş. Gaty doğru belläp geçdiň. Şu konsulluk diýen paraxorluk bilen paraxor diýsek anyk bir arkaýyn aýtyp biljekden biz şolaň paraxordugyny. Mundan 2-3 ýyl öňe bir Jenan maşgala sosial mediada Türkmenistanly ölüm ýastygyna ýatan ana şondan hem $3000 pul sorapdyr. Emma şo Jenanam öldü Türkmenistana gidip bilmän bärde ölüsi galdy. Şon ýaly paraxor bular. Bahar hanım başdyny size söz bereli. Hoş bolduk. Ayjahan hanım ýa-ni näme Oğuzhan bey gaty gowy zatlar belläp geçdi. Gowy zatlar bolanda halkyň iň bir agyr näme üstünde gaty açyk çekýär, kynçylyk çekýär, zorlanýar, şolaň üstünde gaty gowy durup geçdi. Näme üçin biz aeroportdan geçen wagtymyz biletimizi alıp arkaýyn geçip bilmeýäs. O yerde durun, näme pasportuňa peçat basyp durýar migrasiýa işgäri. Onun tanışını tapmaly, ondan soň oňa näçe miň dollar, $6,000 bilen gelenler var. Näme üçin şon ýaly bolup adamy kösäp çykarýarlar. Bäri gelenden soň ýakynda Könürgençiň Stalin ovasy da Könürgençe diýipdir, Özbek owa. Şo ýerden Sayara diýen 79-njy ýyl bir Zenan näme 15 ýyl işläpdir bir ýerde, jaý salypdyr, maşyna alypdyr, hemmesini taýýar bolup gitjek diýende aýagyna bir çiviltirip çykypdyr. Onu operasiýa etdirjek diýipmi, etdiripmi bilmedim. Onu gara şol aýal ölüpdir. Indi gitjek, bilerden aljak diýip alypdyrmy bilmeýän ara şo wagtynda ölen bu aýal. Şoňa ölsüne $10,000 sorapdyr. Onam göründen dilekçilik edip gyzlary ýöne onuň maşgalasy gaty dargady. Gyzlar bir gyza durmuşa çykdy, ýene bir gyza zorlandy. Ogly ýene berbat boldy. Ene şu enäniň başynda durmadygy üçin çağalar darmadagyn bolýar. Üstünde bir ene ýok, ata ýok. Ondan soň gör nämesini satyp
şu $10.000 yığnadylar. $8.000 yığnadyk. Şu yetmezmi diýse, ýok, 10.000'den bir köpegi keň bolsa da bolanok diýip diýipdir. Ölüýüňi adamyň gynançlykly zadyň bilem ejesi öldü o çağıçyklaryň. Ejesi 15 ýyl çağalaryny görmeden, şu ýerden gitmeden işledi. Soňunda ölüsünem $10.000 soraýarlar. Indi şol aýanyň diýip tırnaklary bilen gazap özçe ýok insanlaryň minnetini çekip gazanan puly jay aldy, maşin aldy, ýöne şonu $10.000 ýygnamak üçin şu jaýyny satdymyka. Men şonu oturup düşünýän da. Hani onuň 15 ýyllap işläni nire gitdi? Ne bu Azerbaycan nemme Türkmenistandan çıkıp Krasnovod'da Volvo maşinler vardır. Uly näme tır diýerler oňa, ýurtdaşyna gidiyorlar. Şonda şu Aşgabatdan çykanda şeýle bir aýlagly yer bardy. Eýran ara çägimi bilmeýän şu tarapdan şu Volvo maşin toğulanypdyr. Onuň şofýöri ölýär. Şoň ölüsini Türkmenistanyň häli granisadan geçen yerden şo ýerde ölenne şoýuny neme Türkmenistana getirmek üçin $10.000 isleýär. Onu TikTok'a goýýarlar, kömek edin diýmäne. TikTok'dan aýyr diýe. Näme ogurlyk, näme üçin? Sen hakykatdan sen kanunyňda $10.000 almaly ölüňden diýip ýazylan bolsa, sen konstitusiýaňda ýazylan bolsa, sen näme üçin onu TikTok'dan aýyr diýen? Howe bizim konstitusiýamyzda şeýle bar, ýazylan, şonu bermeli diýip otursalar bolýar. O öyle däl, halky köseýeler. Sebäbi hani gazdan, nebitden gelen pullar nirede, salgyt nirede? Biziň näme üçin hazinamyza giren akmy? Hani biz 4-nji ýerde durmaýasmy? Türkmenistanyň baýlygy 4-nji ýerde durmaýan baý ýurtlaryň. Näme üçin halkyň ölüsini $10.000 bilen getirmeli? Şolaryň haky konsulluklar näme işleýär? Şolar özleri uğratıp bermez şonu. Ne berdi yakalananlaram arada neme bilen uğradıp oturdular. Kargo samolyot bilenem uğradıp oturdular, gizli saklı. Näme üçin kargo samolyot bilen, uçak bilen gitmeli halk? Sebäp näme? Ýöne neme kemine tutuldy. Tutulanda şoňa pasport çıkarandyrlar özleri. Men häzir gidip pasport çıkarıp berdiysem bana bermezler. Ýöne men ýakalanıp men ýanymda pasport ýok diýsem bana çıkarıp bererler. Ýakalap uğratmalar. Şonuň ýaly halkyň üstünden basa ezip gelýärler. Sebäbi şol gelýän salgytlar hazina girdimi, girmedimi? Hani salgyt nirede? O gelýän pullar nirede? Näme üçin biziň hazinamyzda pul ýok? Şeýdip halkyň gözi açylmasyn, diňe kösenip geçsinler. Şu hazina barada bir zat diýmesinler diýip eýýam öňüne alýandyrlar. Şoň üçin hem halky kösiýe aç goýup bir 2 çemçe nahar goýup bersen gözüne bal bolup görnýändir şolaryň. Näzir türmedekiler hem şeýip saklaýarlar. Diňe buğdaýy ýa-da tüwi içinde ýağ ýok, diňe şonu suwa gaýnadyp 10 ýyl men türmede otursam 10 ýyl şonu ýmeli. Adam näme bolar şo ýerden? Maýyp bolup çykýardam. Öňe türmäge girmäke bir böwregini alyp ondan soň girýärler onu depip ezip girýärler. Ine bollar şu gelýän salgytdan nirede biziň hazinamyza girdimi şol? Näme üçin biziň hazinamyz boş? Olar nire gidipdir? Kim bizi sömürüp otyr? Diýip bular hasap soramasyn diýip şoň üçin hem halky köseýärler. Şu atlıkça şunu aýdaýyn. Sağ ol Bahar hanım. Gatyk inançly ýagdaý watandaşlary. Sebäbi Türkmenistanyň içindäki jenaýetkär topur, içindäki galanjy halkyny edip, gynap, öldürüp, ýok edip, ýurtdaşyna gaçmaga mejbur edip oturan adamlar. Bir kanun hökümet dibine goşa durnaň üçin aýdysy biz. Bir kanun gelen hökümet şu ýurdun içindäki
vatandaşlanmadan şunu ýaly erkekli ýagdaýlara seduwar edip otyr. Emma şolaryň ýurtdaşyna başga ýurtlarda oturan wekilhanalara hem bu işler dowam edip otyr. Bu jenaýatyň izini dowam edip öz vatandaşlaryna hıyanat işläp otyr, jenaýat işläp otyrlar. Sen öljek bolup duran adamdan näçin pul almaly? O pul nire gitdi? $10,000 nire harçlady bu haramzadalar? Entek cevap bererler. Oğuzhan kardeş başlasın. Şöyle bir zat bar da hemme zatyň bir soňu bardyr. Yani adam dünýäge gelýär çaga bolup sonra da ýene ýaşlanyp ölüp gidýändir. Şolar ýaly bilaňym soňu gelmeli. Halkyň düşünmeli. Halk düşünenden sonra bular öňlerinde durwan bilmediler. Bir eden jenaýatlar üçin halkyň öňünde uly bir hasap bermeli. Bu hasaby bular nähili berjekler? Bu halkyň maşgalalaryň dagamagy, birgiden çağalaryň eneli ataly bolup ýetim bolup ösmesi, birgiden ene atalaryň ýurdun daşynda ölüp gitmeleri, buların hemmesem şu konsulluğun üstü bilen, şu konsullukçulara seyredilmeli, seyretmeli. Aslında buların ölüsüne çelli akidip vermeli. Bunlar täze Türkmenistan'da şu yerdäki ölülerin hepsini başkalalarına özleri, elleri bilen tavşırmalı bolurlar. Gadarlar, akiderler, toprağı bilen kemiklerini akidip eltip vermeli ederler. Sebebi adalatlı bir devlet kurulacak bolsa bu zatlaryň hemme edilmelidir. Sebebi täze Türkmenistan bir adalatlı bir devlet bolmaly. Bay ýaşap, garip ýaşamaly däl diýen bir zat ýok. Şonuň üçin adalat hemme üçin deňdir. Kanun, hukuk yerden ýören 7 ýaşdan 70 ýaşara çelli deňdir. Onun üçün bular şu wagtda edip oturan jenaýatlarynyň üstü açylmasyn diýip, şu newitin gazyň pulunu ine ýygnamana çalışýandylar. Halkyň ünsüni başga ýere sowýandyrlar. Halk sormasyn, bilmesin diýip. Dünýäde 4-nji ýerde diýerler, jöne halk ýeren nan tapanoklar, çörek tapanoklar şu wagt. Hojalyklar, maşgalalar daga gitdi. Halkyň ýarsyny türmeden geçirdiler. Bu bir Türkmene bir iň uly bir wurgu boldy. Ödem öz Türk belleminiň eli bilen etdiler. Ne ýurdun daşynda Ukraina uruşunda ölüler var, birgiden Türk bellemiz ya da tutulanlar var. Şolaram bar konsulluk ýurda aly bilen owa. Hemçin alan oklar şunu. Sen konsulluk bolsaň sen barmaly, üstünde durmaly. Ya da şoňa ortiýete bilerek gönderýärler. Konsullugyň etmeli işi dämşi. Şolar ýalda da barmaly däldir. Hani Özbekistan karar kabul etdi. Uruşa giderlerin tom Türkmenistan'a gelen tom türmede oturacaktır. Cedatı vardır diýip. Bular näme üçin aýdan oklar? Ne bular halka tarap edilýän bir iň uly bir ihanetdir. Bular elleri bilen şu jenaýat edip bölür. Bu jenaýatyň altyndan entek bular çykyp bilmediler. İň erweden bular çağalaryna ýaňsalar. Olya, sağ olun şeýerde durayım. Sağ ol Oğuzhan kardeş. Bahar hanım başladı söz verelim. Neme maral durdyba biz neme diýe näme bolandan soň diýe sunuw diýişgärlerini Allah bir garşy ýokarda gezdipdir diýe de halkyň öňüne sün koklajak boldy. Sün bilen güýmeli oturdy. Ýöne halk nähil tepkisini görkezdi oňa. Öň neme Cemal Safarowa da täçgeydirin diýende de tepkisini görkezdi. Halk o sünkü ýutmadylar, özlerine ýutdurdylar. Ine halky hak soramasyn, şu hazine näme zat, hazina gelýän algyt näme zat, budjet näme zat, şu zatdan hiç gaýsyny bilmesin diýip
aydım saza güýmendirler. Aydım çyýyny köpel diýendirler, ol aydım ay diýe oňa daşyndan gözläp meniň ýaly garyplar höwäs edýändirler, şunu ay şu aydım çykuway diýe ýene bir zat höwäs edýändirler. Ene bu hiç hakkyn talap etmesin diýip neme şu hazine barada, salgyt barada bilmesin diýip bir halky oýalamak da çünki atmak üstüne şu çünki isgap otur, ýalap oturdy. Ýöne bu özlerine ters täsir etdi, gaýta kömek etdi bize halkyň dil açylmasyna, demesine. Ene aç galan halkyn daşary şeýdip oňmuň bilen güýmäp daşary ýurda çykaryp bärde de kösenip işläp ýörsiň, näme bileňak. Ay Türkmenistanyna bize bir neme ýok, peýda ýok. Daşary gidip işläli bärde de bir $500-600 pul alsan şo pulun ışgyna çüşüp geçsin diýip şeýdip gysdylar Türkmenistanyň içinde. Soňra bir daşar çykdyk. Bärde de işläp soňra zäherlenip ölen bar. Arakdan öldüler, kör bolsun diýenler bar. Ýöne olar arak içende habarlarda da aýdandyr koronavirusyň hem ilk çykan wagty şo wagty. Gorkup şu arak içsek virus gelmeýän düşünje bilen arak içip olar zäherlenip öldü. Ondan soň ýene öldüler. Ýöne şolaryň hemmesine mazary bärde galandyr. Men Türkmenistana ölümi äkitjek diýenlerim $10,000 bulara konsulluk diýmelder, bulara $10,000 diýip at goýmaly özi aslında. Ine Russiýanyň konsullugy, Russiýadaky Türkmen konsullugy oturandyrdyňyz ýaly bolup, näme üçin biziň eskerlerimiz çağalar o ýere gidýär de urşa alny konsulluk näme üçin nirden aýlyk alýar? Halkyň pulundan gelýär aşoňa aýlyk. Halkyň her şeýne her nämesinden bolsun, aýlygyndan bolsun, ýenesinden bolsun, badyrdan bir zat alarsyň oň üstünden salgyt, ýöne halkdan salgyt alýar da näme üçin biziň hazinamyza pul girmeýär? Şol adamym halkyň pulundan aýlyk alyp otyr bilse, ýöne näme üçin halkyň arkasynda duranak? Meňe doganym, çigim, inim, düşünkler edip aýdaýyn da. Näme üçin Russiýada deme işe dik gitdi. O yerdenem senin vizan dolup durdydy. Şonda da kaçak gezip ýörsiň diýip urşa alındy. Näme üçin ondan men Türkmenistanyň demesi bu watandaşy biz bir tarap döwlet bizde urşa gitmek bolmaýar. Näme jezasy bolsa pul bilen jeza salýaňyzmy? Ony ödemeli diýip näme üçin nemeleri çağalary bär deport edip uğratmaýar. Jeza salsyn. Näme üçin urşa goýup berýär? Ýöne konsulluk otyr, dilini ýuwdy otyr. Ol nirden pul alýar? Näme ol özü paýta ýygyp işläp, Gurbanuly, Serdar, olar şeýdip berýär oňa aýlygy. Halkyň aýlygyndan alyp, halkyň kellesini kesip otyrlar. Ene konsulluklaryň edýän şo konsulluk halkyň pulu bilen aýlyk alyp otyr. Ýöne şonu bilmesi gerek. Bilmesi gerek däl, hökmen ýerine getirmesi gerek. Nirede men şo jigim nirede? Biz ene martdan mäli habarlaşyp bilemedik şoň bilen. Bilmeýän bolsa men familiýasyna maýdaýyn şoň. Ataberdiýew Ihlas nirede? Näme üçin tap beren aklar? Konsulluk näme işleýär? Başga da diňe Ihlas däl, başga da ýene bir oglanam diýri ýetik ölüsi dirisi ýok diýe näme onu şagal idiňmi? Ýa-da nememi o sunugy dişgärler ýaly uçdum bir ýere. Biz ýerden bir garşy ýokarda gezip uçup ýördi. Şoň ýaly uçdum olar ýokary. Näme üçin konsulluk şolara iýe çykmaýar? Türkmenistanyň içinde bularyň polisiýalary ýezýär adamy. Daşary ýurda çykýarsyň, onda konsulluk iýeçilik edenak, halka kömegi ýok. Onda näme gerek? Bize konsulluk gerek däl, gitsinler konsulluk diýen zat ýok bolsun. Türkmenistanyň konsullugy işlemesin, biz öz günümizi özümüz göreli. Bize konsulluk näme gerek? Hemme zat halka garşy, halk maslahaty halka garşy, meclisi halka garşy, polisiýasy halka garşy, doktor ýene şeýle barsaň öldürmeli, mugallimler bilim berenak,
Näme bu Türkmenistan çüýretdiler? Halk ayaklanmaly. Ýöne ayaklanarım. Şeret näme maraldyr diýip nähili aýdymlar çykartdyrlar. Ýam oňuň ýorumlar ýazyp otyrlar. Nämeler edip otyr. Sen oýunjak görýämiň halky. Gömülüp ýatan nämeler zehinler bar eken. Men geň gördüm bari görüp diýdim biziň halkymyzda da beýle bejeriklilik, beýle nämeler näme näme diýýär? Beýle bir akylly hereketler bar eken biziň halkymyzyň Türkmenistanyň içinde de beýle zehinli olanlarymız bar eken oglan gyzlarymyz. Nämeler ýasap otyrlar, nähili aýdymlar çykartdyrlar. Sen häli bular oýunjak, bular bar mallaşdyrdyk. Aýdym saz bilen güýmäp otyrys, paxta ýygdyryp güýmäp otyrys. Olar ýaly pikire gelip otyrlar da. Halk siz bar häzir aýdym bilen saz bilen bir video taýýarlap urup oturan bolsa, bir gün sizi ayaklanıp depäňize de berer. Sen Türkmenden Türkmeni näme görýämiň? Näme ezik görýämiň? Oğuzun gany var olarda. Häzir ýöne hemme ýeri ýapyp goýdy. Şoň üçin hem hiç sady bilenak, ay men mallaşdyrdym diýip otyrda. Halk mallaşanak, halk gözüni açdy, nämedigini bilip otyrlar. Ýöne başymyzdaky oturanlar, konsullugy ýok, ne polisiýalary ýok. Olar mallar, işini yerine yetirip bilmeyenler özleri mallar. Sen halkın gazabyna duş gelersin, o wagtynda halky tutup saklabam olmaz. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Cennet hanım size söz vereli. Hoş geldiniz. Baş üstüne. Hoş gördük, sağ olun. Söz verdiğiniz için. Hiç yaxşı yurttaşlar. Gelin şu ilki bilen konsulstvo näme ve näme işe diýerdiň soraga jogap bereli. Konsulluklar daşary ýurtda halkyna kömek bermek üçin ve olaryň hukuklaryny korumak üçin döredilen bir resmi diplomatik edaradyr. Halkyna kömek bermek ve hukuklaryny gorumak ýaly işi wezipesi bar eken, onda buların näme üçin halkyň tersini işleýärler. Migrasiýadan geçende, ýurda girende, çykanda gerekmejek, bolmajak soraglar we mertebeň depeleýärler. Öz halkynyň konsulstwada nirde kömek, nirde hukugyny gorapdyrlar. Gaýtam ölsünden bile pul aldılar koronada. Onda bu konsulstva ilçikanalar näme gerekden sonra gelýär. Ýöne ýere aýdamyz ýok. Türkmenistanyň içindäki ýöreýän sistema çüýrük sistema diýip. Sebäbi liýakat diýen zat bolmaly. Her kim öz işini laýyklygy bilen ýetirmeli. Bizde sistemanyň çäklendirilen buýruklary bilen işleýärler. Konsul daşary ýurda çykan halkyna eýe çykmaly ve onuň ähli resmi namalaryny resmi ýagdaýda ýerine ýetirmeli. Ana şu zatlar dol ýetirilýärmi? Ýok. Konsulstva jamesiniň telefon açmaýarlar. Ähli bilgiler ýapyk. Gaýtam halkyň pikirini aýtmagyna we bilgi bermegine päsgel bolýarlar. Meselem şu Merdan Muhammedowyň dokumenti bolmazdan insan gaçakçylygyny edip Türkmenistany gaçyryp alyp gitdiler. Umida Bekjanowany dokumenti bolsa da onu iptal ettirip şu Türkiýanyň geri gönderme merkezinde şu wagt konsulstwaň etmeli işimi bu. Onda bu edaralar konsulstva, ilçihana, migrasiýa halkyň bähbidine işlemeýän bolsa, halkyny gaýtam para alyp, gorkuzyp, ürküzip, ýal pasport meselesini çözüp bilmeýän bolsa, onda bu ýurtda bir döwlet bar diýip bilmez. Bu çüýrük sistemanyň dollugyna aýryp
täze sistema reformalar bilen oturtmalydyr. Ýoksa çüýrük alman ýanyna bir sagdan alman goýsaň, ol sagdan almanam çüýret bilýär. Şol çüýrük sistemany aýyrmasaň, ýok etmeseň. Diňe bir bu edaralar däl, Türkmenistanyň ähli edaralar şeýle çüýren. Saglygy, bilimi, eskere, o hojalygy, hatda adatdan daşary ýagdaý bolanda da halkyna kömek bermeýärler. Bizim şu ähli tragediýalarymyzyň gözbaşy bu soralarynda jogaplary türkmen halkynyň salgytlarynyň sömürilmegidir. Türkmen halkynyň salgytlary uje 100 ýyldyr sömürülip gelýär. 70 ýyla Soýuz döwri, gaz neftimizi muhça sömürdi Rus imperiýasy. Ähli ýetişdirilen önümler dogry şu Moskwa merkeze gönderildi. Şoň üçin merkez gülläp ösdi. Türkmenistanda bolsa dogry düzgün zatlar gurulanam däldir. Gurulmadam. Garaşsyzlyk alandan soňam soňky 34 ýylam Rus imperiýasy gaz neftimizi sömürüp gelýär. Bu gezek Türkmeniň el bilen Türkmen sömürdi. Näçe sömürdi diýilende Türkmeniň başyna bir kukla oturtdylar. Ondan soň onuň ýüpüni çekip durdular. Ol kuklada bir samsyk bolmaly we diýileni etýän bir görewleri ýerine ýetirýän öňünde şonýan görewler goýuldy. Sen isleseňä şah ol, sultan ol, halkyň senin kontrolundan çykmaly däl we hakyny soramaly däl. Ne şeýdip gibrit urşuny döredip Türkmeni gırdyrdylar. Bu gezek 34 ýyl bäri görseňiz ýene merkez diýip Aşgabat gülledendirler halkyň hasabyna. Sebäbi ýurdun resurslary halkyň maly. Halk olsa sürünüp ýör ýurdun içinde daşynda. Ve düşünmem bilen ýoklar başyna gelýän betbatylaryň nämedigine. Şu betbatlaryň gözbaşy salgytlarymyz diýipdim. Bu arada saparagy resurslarymyzdan gelýän salgytlaryň maglumaty hiç ýerde açyk berilmeýändigine we halka hasap berilmeýär diýip orta meselen atandan ähli şu daşlar ýerine oturdy diýip aklymda oturdy da. Sebäbi 731 milliard hasap çykardylar gaz neftiň iň pes salgydyna. Şol salgytlaryň puly nirde diýip soramak gerek. Her bir vatandaşyň haky bar bu salgytdan. 1 milliardy 3 ýyl daýhanlary ýetýän olsa, onda şu 700 milliard bize şu 200-300 ýyla ýetmeli diýip tahmin etdim. Bu terror topar rejim gaýtam şu ýurdy, halky 100 ýyl iýize serpikdirdi de, çağalar akdyklarymyzyň geljegini ogurladylar, taaladylar, sömürdiler. Şoň üçin guruji mejlis bu salgytlaryň hasabyny sorajakdyr terror topardan. Şonuň üçin şu 33-34 ýyl bäri halky kontrolda tutmagy da, gorku astynda, türmelerde, daşarda organlar taýaklap, aýdyňlar ýok edip, genosit etmegi de, jahil goýmasy, şu salgytlar habar bolmaly däl. Ve opozisiýanyň şu oýunlary şu mesele getirmezligidir. Bize näme üçin muhit, du, su, gaz edendir diýemiz. Ýöne ýere hiç ýerde hiç zat muhit berilýän däldir. Muhit zat diňe sıçan gapandadyr. Bulan bir oýun. Saňa muhit gaz berýän olsa, muhit gazdan salgydy bilen işin bolmasın diýdigidir. Sebäbi Türkmenistanda hiç bir zadyň statistikasy, hasaby açyk berilen däldir. Hatta şu konsullaryň aýlygy barada da soradym da, o barada da hiç maglumat berilmeýär. Başga ýurtlaryňky görkezilen, meselem
Türkiye konsul orta dereceli neme aylığı 60 mindən 100 min TL aralığında. ABŞ'da ya da Avrupa yurtlarında işleyen konsulun 3 mindən 7 min dolar aralığındayken bizde hem zat yapık malumatı. Berde biraz temadan daşına çıkmalı oldu. Sebebi konsulluğun vazifesinin layıklığı bilen yerine yetirilmezliğinin sebeplerini inmemiz için de eğer Türkmenistan'da hakiki devlet var olsa halkın hakkı sömürülmezdi. Bu arada Halkın Sesi kanalında 5 yıl veri yaşlılarımız ve Gurcu Meclisi'nin azaları Türkmen halkının ve yurdun bu hala gelmenin sebepleri var arada gepleşkiler etkiler ve şu çıkışların sebebi de şu rejimin salgıtlar bu arada ağzasın deyip biter verildi. Ama eğer bunlar beter nettiler salgısın şu salgıdın üstünü örtecek ol. Halk maslahatlarda halkın ünsünü başka yerler çekip öğrendirler. Oyun var edip resurslardan gelen salgıdan hiç zat malumat yoktur. Sebebi bu korumpirunu devlet ve edilen kontraktlarda cinayet demek. Başta Rusya sömürüp otuyor, kalverse de Xitay. Terör rejimine de bizim biraz şu damızlık veriyorlar. Yine şey edip onlar şağıl meslek sürüyorlar. Halk olsa palanayım iyisin diyorlar. Türkmenistan içinde planı ve diyen salgıtları var. Devlet tarafından düzgünleştirilen birdecilerden alınan salgıtlar şoları da halktan sömürüyorlar. Ne için benim salgıtlarım sömürüler? Benim salgıdım bilen benim doktorlarım sağlığım becertilmeye, bilimsiz koyar. Eskerler ağaç. Adattan daşarı yağday bolanda qoğramayar. Kanunları, meheme, polisi qoğramayar. Qayta mertebem depeleyar. Demek, ol yurtta bir hakikattan da bir devlet yok. Yöne bir teritoriyası baydağı giyimli olan adı vardı, öz yok bir koşettırının içindeki devlet ve başında legitim değil olan hükümet var. Legitim demegim şu halk tarafından kabul edilen demek. Yani bu hükümeti halk sayılamadı, kabul etmedi. Demek bu hükümet legitim değil. Sebebi halkın 60% yurttaşında olup sayılavları geçirttiler. Türkmen halkı şunu ünsörmeli de ve medyalarda bir devletin, hükümetin yokluğuna Birleşen Milletler Kuramasına sesini yetirmeli. Sebebi Türkmenistan'ın kol çeken halkara hukuk resmi namalar var. 1948 yılda Adam hukuklarının umumu jarnaması Birleşen Milletler Kuraması tarafından kabul edilen Türkmenistan hem bu jarnamanın qoldaya 1966 yılda kabul edilen adam ve siyasi hukuklar var adı halkara paket iktisadi ve medeni hukuklar baradaki paktları Türkmenistan hem koşuldu. Bu paktlarda adam hukuklarını, söz azatlığını, saylav hukuklarını ve adaletli qazi proseduralarını üçün eder. Bilim, iş, sağlık ve medeniyet yal hukukları öz için alır. 1989 yılda çağı hukuklar barada kabul edilen konvensiya Türkmenistan 1993 yılda koşuluptur. Şunça halkara resmi namaları kol çekmeline qaramazdan bu hükümet kanunlar çiğneyar.
halkımız bu kanunların hiçbirine boyun eğmen, hükümetin bozyandığını medyalarda sesini yetirmeli. Da Birleşen Milletler Kuraması bu zatları ünsüp başlar. Sesinizi çıkarmasanız, ayağa kalmasanız, halkara kuramalarda halk hükümetinden hoşal deyip düşünüyorlar da. Yöne biliyorlar, daşar yurt sıyınçılarda Türkmen hükümeti öz halkını hemme taraplığını ezyendiğini, başka şahında bilgileri, medyaları yapık yurttuğunu, kaçanda halk sesini çıkar başlasa, halkara kuramalar bunu ünsüp başlar. Baş edip sanksiyalar girdiler. Sözüm cemledim, sağ olun. Sağ ol Cennet Hanım. Katı doğru fikirleri paylaştın vatandaşlar bilen. Şol Türkmenistan hemme taraplayın yapık bir devlet de. Şoň üçin yurttaşlarymyz o şehirdäki, bu şehirdäki bir bolýan wakalardan hiç ýeli habarsız bolup durýarlar. Yapık yurt. Ähli taraplayın. Bahar Hanım baş üstüne söz bereli. Türkmen halkyny şu Russiya Sovet zamanyndan, Soýuz döwründen basyp geldiler we ýuwaş-ýuwaşdan şo wagtyndan 8 sagat işiňi işläp azyrak aýlyk alýan. Olum sırdan biteýän aňyr bäri garnyň doýurmagy ýetýär. O wagtynda da hemme zat arzançylyk diýip nähilem bolmasa häzirki ýasama garaşsyzlykdan gowrakdy da o döwri. Ondan soň şey dip halklara sada galdy, yurttaşyna ýene Türkiýe beýle bir ösen döwletlere çykyp görmänden soň diňe Türkmenistanyň içinde Özbegistana gidip görerler, Azerbaýjana giderler. Hemmete bir meňdeş bir döwlet. Esasen orsun gorkusy türkmendir. Türkmeniň dyrnagy ösmeli däldir, gözü açylmaly däldir. Şoň üçin hem eginden basa geldi. Mallaşdyrmaly, jahilleşdirmeli. Garaşsyzlyk alandan soň oson başymyza bir oýunjak getirdiler. Biri padşah boljak bolup, iň bir akylly adamlary içeri alyp, owadan dep edip türme gurup, şo ýerde öldürüp ýok etdiler. Garaşsyzlykda gidip Russiýa nähilem bolmasyn bir ufak tefek nemäňden arzyň diňlenýär. Şoň üçin hem Russiýadan gorkýardylar. Häzir gorkjak da adam ýok. Sebäbi Russiýa sömürip otyr. Türkmenistanyň halky näçe jahilleşse, mallaşsa olaryň eli gelýär. Hakkyn sorap bilmeli däl. Bu gazyň puly, nebitin puly nire gidip otyr, onu sorap bilmeli däl. Birim nemeler çıkarýarlar arasyna, bu yaranjanlary her ýerde bar, ene Daşoğuda da var, her ýerde bar. Köpçülik yerlerde aralaşıp gedýärler. Näme üçin biz garyp? Nemede Aziz begen bir gepleşip de bellek geçti da näme üçin biz garyp diýip oýlanýardym diýip. Hakykat menim şolar ýaly oýlýardym. Birim şuna köpçülikde oturan wagtymyz jenanlar bolup oturanlar aýdýatlar. Näme üçin biz garyp diýip şey diýedik de, näme üçin biziň ýollarymyz şonu ýaly geplerini hökmen içinden bir çykýar da görmeýärmi, giden neme bolup otyr. Öň ýokdur Russiýa zamanında. Häzir Türkmenistany owadalyp otyr. Ene Aşgabatdan plan zat 3 ayak salыныp otyr ýa-da 5 ayak salыныp otyr. Şonu ýaly gepläp halka aldy da. Onu da ananyas bize. Ananyalar Türkmenistanyň eýowa şonu ýaly owadan şäher salyp otyr. Osan pullar şoň gidip dur şey diýip düşünýär. Habaryndan ýok, ol günlük näçe milyonlap deme pul girmeli Türkmenistana, ýöne onu Russiýa sömürip oturandan halkyň habary ýok. Granisada saldaty orsun eskeri öldürüp bilýär. Türkmenistanyň içinde özü orsun eskeri var ahyry. Bizim öz eskerlerimiz şo yarı ıskılatlary da iyi bolup bilmeýärler. Şoň başynda orsun eskeri otyr.
Bariye gidiye Kuşku'da, Granisa'da 3 tane askeri öldüren, onun Taliban öldürdü deyip Taliban'ın üstüne atıyor. Ay halen bizi Taliban'ın ors horağı atıyor. Ors horsar etip görküzüyor. Havarından yok halkın bana. Ors onların kanını içi Türkmenistan halkının ırskılını ağzından kesip alıp otuyor. Şoň üçin biz yurttaşına çıkıyız. Birem aeroportda nähiller yalvarıp geçiyorlar. Geçirer mi kadip näçe dile edip şey edip dururlar. Halkı da birem mollalar çıkıyor orta gepliyorlar. Zagranda pasportunu akıtıp okutup yürüyen adamlar var. Şu yoldan geçeyim men deyip men bäri gelenden son kän eşitdim şonu ýaly molla okuttum. Indi yoldan geçip bilerin. 3 tane gidip okusa son 2 tane geçse eýem neme diýe ha ana onu peýda etdi menim gidip okudayın. Molla köp üns berdirýärler. Täbi mollalyň agzyna bakmaly. Molla olsan sen sabır etmän, şükür etmän öwrenýär. Otur bu dünýäde gowulyp görmesen indiki dünýäde görersiň. Ine gitti öwläler aýlan dileget şonu ýaly edip halky güýmeýe. Şeydip halk mallaşdyrylýar. Doktorlar ýok bolsa TV-we öýdýändirler. Şoňlar ýalyk bilen halky çökerip gelip otyr. Ýöne halk bu zatlary biz näçe 5 ýyldan bäri indi 6 ýyla ýakynlap gelýär. 5 ýyldan bäri çykyş edip otyr ýaşullarmy her şeyi açyklap men gözüme inanmadım bular ýalyk biziň hazinamızdan beýle bir daşary ors bunya sömürüp oturandyrdy alýanny bilýärdik de ýöne bular ýalydyr diýip demedem zat benim şu ýere gatnaşandan soň eşitip görüp bara aklym hayran galyp otyrna biziň näme üçin garyp bolmamyzyň näme üçin bilimimiziň ýoklugynyň esas sebäbi üstümizdäki duran ors başymyzdaky oturan orsun kuklasy tanap orsun elinde çekip otyr. Birem döwleti ýöretjek bir ukyby ýok. Şoň üçin döwlet gün-günden çekip otyr. Konsulluklarym bilýär bu zatlaryň hemmesini halky kösemeli, halk gepläp bilmeli. Diňe alan aýlagyna şükür edip oturmaly. Yakalanmayın, tutulmayın hep korku gezmeli. Şu korkuyu Türkmenin gözünden ayırmalı diyen düşünce var. Yani Türkmenin hem sabır kasesi dolur, ayağa kalar, o vaktinde hasap katı uludan sorulacaktır. Täze Türkmenistan, kurucu meclis, bunların size yutturmazlar. Bunların hasabını yeke vermeli olurlar. Halk ayaklanar, halkın gözü açılıp otyr, hemme zady bilip otyr. Öňkü ýapyk bir neme ýok. Indi görüp bilip otyrlar. Biriniň elinde biri dinläp bilmese ikisi dinleýe, o dinlemeyene de habar berip otyrlar. Sağ olun. Sağ ol Bahar Hanım. Muhammed kardeş, hoş geldiniz. Size söz verelim. Şu konsullukların ediyen cenayet işleri vardı. Fikirlerinizi boşsanız baş üstüne. Salam kardeşler, iyleştiler. Näder biz köp zatlaryň gurugyny diýäsda ýöne şu eýemler şeýlik hemmemden bilýäsdir. 5-6 ýyllyk bir nememiz bar da, geçmişimiz ýa-da 5-6 ýyllyk bir hereketimiz bar. Şu hereketiň içinde köp önemli, möhüm neme halkyň bähbidine ýa-da umuman bir jemgyýetiň bähbidine, jemgyýetiň bar bolmasy üçin şeýle düýpli gurumlar etdik da şu ýerde haýsy bir gurumy ele almada da misal üçin en ýakyn wagtda kardeşlerimiz esasy salgyt meselesini öňe tutdular. Ondan konstitusiýa meselesi wady, meclis meselesi wady ýa-da alym bilim meselesi. Haýsy bir naranmada da häzirde ýurdun içinde şu zatlar asliýetinde hemmesem nemeden degersizleşdirilen, yani gammaty gaçylan näme üçin? Alymly bilimli bolmagyň özi, yani
alımly bilimli bolanyň bilen ýol alyp bilmeýän alymly bilimli bolanyň bilen durmuşyňda bir ütkeşiklik bolmaz ine orta mektebim doğrudan utarıp mine şunu ýaşaýan adamlar şeýle bir nemeler döretdiler da adamlaryň gözünde şeýle bir imajlar döretdiler her türlü ýa-da sen dogurçul bolsaň eýem ýanky her türlü at goýdular dogurçul bolsaň bir çeýesni bir ýene şu ors döwrüniň nemelerinden galan atlar bilen ona at goýdular, kamany istediler, ýa nemes ýaly diýdiler. Ýani halkdan ýer görmediler şolary. Geň galaýym bol bir ýagdaý. Alymly bilimli bolany halkdan görmedi. Ondan soň şeýsini bolany halkdan görmedi. Näşeýdip şol umuman asliýetinde bir jemgyýetiň halkyň iň bir gymmatly nemesi da bir gymmatlylygy da dogurçulluk ýa-da ýanky adalatlylyk ýa alymly bilimli bolmak ne şu zatlary halkyň aýagynyň aşagyna berdiler. Ondan soň höwesem bolmady da halk köpçüliginde. Şoňa alak bir neme yaratdylar, döretdiler. Şu Orsiýanyň ýa-da rejimiň iň uly laboratoriýasy, şu sosial laboratoriýasy Türkmenistan. Şu taýda da şoňa bir düzgün ýöretdiler. Onam birazjyk öňräki taryhlara gitsek, Stalin döwründe alyp görenmedi. Stalin döwründe de şeýle bir adalatsyzlyklar bolanda, ýani bir owaň içinde ýanky bilimi, düşünjesi güçlüräk kim bolsa, ýan bir 2 sany ýa 4 sany esker gelýär, hiç zatdan habarsyz alyp gidýärler, şo gidiş, o gidiş. Ondan soň on ölsünden hem habary ýok, diýersinden hem mine şoňa alak bir döwür ýaşanda. Stalin döwründe de, SSSR diýip adamlar täm arlyk edýär, şo döwürde ýaşasak diýip o döwürde ýaşayan adamlar elbetde şo döwür hiç zatdan habarsyz ýöne öňüne goýulan aşy iýip ýaşayan adamlar belki gowy ýaşady ýöne o düzgünü görýän, şol düzgünüň elbet täsirini duýan adamlar bolsa bunyň kynçylygyny çekdi. Indi konsulluğa nähil gelip bilýär. Çünkü Türkmenistanyň şol Stalin döwrüniň repressiýasy ondan öňkü umuman şol raşizmiň aýagy ýyzlarynda ýörep barýan bir ýurtda Türkmenistan. Başga bir nemesi ýok, açıklamasy. Ýurdun içinde hiç ýer bir kanun esasında hereket etmek mümkinçiligi ýok, isleseň hem ýok. Yani bir erkin bir neme ýok da, erkinlik ýok, erkin media ýok, erkin bazar ýok, erkin sosial guruluşlar ýok. Indi şoň ýaly bir ýurdun nemesi, ýanky konsulluklary, olar ýa şol ýurdun başga daşary ýurtdaky wekilleri da, biz şo wekilleriň nemesini görýäs, onuň izi ýanky şo Staliniň aýagy ýyzynda ýaşap oturan Türkmenistanyň ýa-da Stalin rejiminiň aýagy ýyzynda ýaşap oturan Türkmenistanyň wekilleri, bu konsullar, hani bularyň nemesini bilmeli da düýbüni. Bulary bir garaýş etjek bolsak ýa bular hakynda bir pikir ýöretjek bolsak, yani o rejimde de asıl ýurdun eýesi men diýip oturýarlar, ýöne ýurduna eýeçilik etmez, ýa ýurdun geljegi üçin, ýa ýurdun ösüş üçin hiç ýyl hereket etmez, diňe talar ýurdu. Ýurdun eýesi bolup biler ýa-da şo ýurdun eýesiniň hyzmatkarlary bolup bilerler. Yani indi konsulluklara medýany iş şol konsulluklar daşary ýurtda halky kontrol aşagynda tutmak mümkin boldugundan, oňaryp bildiginden, ondan soň ýene şo halkdan näme soýup bilse, näme alyp bilse gazanç edip almak. O taýda ine esasen Borsiýetde, Türkiýede ýa Ýewropada, Germaniýada konsulluklar bar. Şular esasy ýanky paraxorçuluk işinde de gaty uly öňde barýan nemeler bar, hereketler bar. Näme üçin talapkän islendik meselelerde. Bunu biz häzir
detaylarına da ineriz belki. Häzir bolmasa da soňky gepleşiklerimizde. Yani bir konsullukların esas maksady ýurdun daşynda gezip gören gaty kän tanly türkmen ildeşlerimiz bar. Yani bularyň haýsy birini alaly, Orsiýada alaly, ýene Orsiýetde kardeşlerimiz ine ýakynlary, ýakynlarynyň nirdeligini bilip bilen oklar. Yani bu adamlaryň jan saglygy, yani şo ýurtda gezip gören adamlaryň hasaby, sanawy bular hökbany suratda konsulluklarda bolmaly. Olarda bar ýany. Bular ölen ýiten bilen däldi. Esasan öňe çykjak, şolaryň şu düzgünni, şolaryň alyp barýan bir kanun hereketlerine karşı gelecekleri izarlamak bilen meşgul. Yani yitip yok bolup ölen ya hastanada hasta yatan bular bilen adamlaryň işi yok. Olaýam bularyň edýän hereketleri bularyň kimligini görkezýär, öňe çykarýar. Yani edýän işlerinden nähilek bir konsulluk ýa nähilek bir ilçihana diýilýän, başga näme diýilýär, ýa bilip bolýar da. Şu ýurdun daşynda gaty kän ildeşlerimiz agar kösençlikler çekip ber, maşgalalar dagaýa. Her kim normalde diňe öz töweregindekiler bilýär-de bu asarly bolup görünür. Belki ýöne biz şo umumy meçhuryny alsak, statistikasyny çykarsak häzir tanardan gaty kän. Şu konsulluk şu zatlaryň hökmany suratda demesini etmeli, sanawyny tutmaly, hasabyny öwretmeli. Gerekli ýerinde şol döwlet bilen, şol döwletiň degişli edaralary bilen bir araya gelip bu taýda kanunçylyk işlerini öwretmeli. Näçe watandaşymyz daşary ýurtlarda, mazarlyklarda ýatyr ildeşlerimiz. Günü gelende şu konsulluğun şu döwürki işlerini işgärlerinden biz hasap soramaly däm şu boýunça. Bunun has agyr nemelerem bardyr. Häzir belki ýüz tutup ýalwaryp haýyş edip kömek ediň diýilende de şolaryň işi bitmeli ýerine gaýdan ildeşlerimizden bar. Şu konsulluklardan gaty uly bir neme gidip dur. Degradasiýa diýilýär. Degradasiýa ýurdun bir halkyň, bir ýurdun halkynyň jemgyýetiniň ýok boluşy. Muny başga görnüşde görkezmegem mümkin däl. Görnügem dur şeýlede. Ýok boluşy, konsullukdakylaryň kimligi ýa belli. Onuň üçin tarih unutmaýa, bu zatlary jemgyýeti unutmaýa, jemgyýetiň bir aňy bardyr. Ýöneköy halk hökmünde görüp gerçekün eden etmişlerimiz ýanymyzda galar, geçip gider diýilýän bolsa-da ýalňyş ýandyrlar. Şu ýerde jemläýin uzak boldy, ýene goşulan. Sağ olun. Sağ olun Ahmet kardeş. Atıp doğru kırlanan paylaştığın kardeşler şu agar bir hürmet otursa şu konsulluklarını eden cinayetleri hiç açana unutulmaz. Bu zatlar saat oların edip oturan cinayetleri yadırıp duran. Hem cemiyet unutmaz diýen, yani Muhammed kardeş geçinýäli. Cemiyet unutmaz, ama filýan cemiyetçilik guramalar hepsi yurttaşına misal çünkü Türkiye'deki Türkmenistan'ın baş konsolosluğu vardır. Şuna biz näçe ýylary şolaryň edip oturan cinayetlerini aýtyp gelip otursa, ýöne şuny bütün dünýä guramalarym şolary görüp sinedip belli alyp oturandyr. Biz muny olardan haýyş bilen ýüzlenmezden biz olara bizim ölümimizi alıp gittik. Kimsesizler mazardy. Ýa şu Türkmen watandaşlarymyzdan doğuldu diýsegem yalan bolmasa gerek. Müňlerçe eneler, müňlerçe atalar şu ýerde şu mazarlykda aldy. Kilyos mazarlygynda. Ona da ýam jogap bermeli wagty geldi.
konsullukların yakalarından tutup cevap soralar entek. Biz olurdan talap etmeli. Biz olurdan haýyş bilen yüzlenmeli diýilen hiç ýerde ýok. Sebäbi olorun edip oturan jenayatlaryny biz gözlerinden kan aktyryp sorarys. Homit kardeş başdyna. Sağ olun, yani koşmak istedim de uzunrak oldu diýip ýene demetdim, ara verdim. Ene bir misal bizim goňşy ýurdumuz, goňşy döwletimiz, doganlyk ýurdumuz ene Özbegistan. Ene şo ýurdun nemesi konsulluklary şol ýurtda haýsy ýurdum bolsa daşary ýurtlarda gezip görün köp watandaşlaryna şeýle bir neme beripdirler. Mümkinçilik şol ýurtlarda siz eger bir iş ýeri açsaňyz, şo taýdaky açan iş ýeriňiziň kärendesini töläp bermek, ondan soň şo taýda işletjek adamlaryňyzyň aýlyklaryny ýa-ni sigorta diýilýär, türkmençesi näme bolýar? Sigortyndy düşüner ildeşlerimiz. Hawa strahavaniýa ýaşlandyrys diýilýär. Şoň ýalatlaryna çelli edene döwlet bolup kömek edýär diýip şoň ýaly öz watandaşlaryna daşary ýurtlarda iş ýer açmagyna, şo taýdaky işleriniň ilerlemesi üçin şoň ýaly täze mümkinçilikler döretip başlapdyrlar da daşary ýurtlarda. Bu zatlardan biziň Türkmenistanyň ýa-ni konsulluklarynyň habary ýokdur öýtýäňizmi? Elbetde bardyr. Ýöne biziň habarymyz ýok, halkyň habary ýok. Daş töwerekde döwlet öz watandaşyny näil goldaýar, näil demedýär. Arkaçykka döwlet diýär, men hökümet diýemok, sebäbi hökümetler elmydam üýtgäp durýandyr, ýöne döwlet elmydam durýandyr. Döwletiň esasy wezipesi ýa-da esasy barlygy şo taýda watandaşlaryň hasabynadyr. Onuň üçin ýa-ni hökümet meselesinde ýa-ni ildeşlerimiz hem birazjyk näme bolmaly, seçici bolmaly, dikkatli bolmaly. Şu gün häzirki bir kanun hökümet häkimiýeti eýelen bir kanun hökümet döwlet ýaly alyp barýar. Dünýäň ýüzünde muňal däl döwletleriň guruluşlary, ýaşaýyşlary. Şoň üçin birazjyk näme bolupdyr, nämeler bolupdyr başymyzda hem görmeli hem her bir watandaş, her bir ýurtdaş öz watandaşlyk, ýurtdaşlyk borjy hökmünde şu zatlara demesini goşmaly, täsirini goşmaly. Pikir hökmünde bolup biler, hereket bolup biler. Ýa-da daş töweregini ýa-ni pikirlerini paýlaşmak bolup biler. Bular hemmesi bir nemedir? Hereketdir, netijedir. Bizde türkmenlerde aýtgy bardyr, dama köl bolar diýe. Şo zatlardan eýen bir hakyky döwlet döräbilýär. Jemledim häzirlikçe, sağ olun. Sağ olun Homit kardeş. Vatandaşlar şu şeýleşimizden has sonuna da gelýär. Başga pikirlerini goşjaklar barmy? Eger ýok bolsa, menem biraz öz pikirimi goşaýyn. Şu ýerde şu ýa-ni cennet tanymam belläkeşde bütün dünýä guramalary, bütün dünýä synçylary şu Türkmenistanyň konsullugy bolsun, başga guramalary bolsun, wekilhanalary bolsun, şolara özleriniň gizli tarapyndan ähli taraplaryň synçylygyny edip oturdyk. Doğru eläpkeşdi. Zatlar bu edip oturan jenayatlary, ýa-ni hastalardan $3,000, $10,000 para almaklary, zatlar hemmesi jenayatlygyny biz aşançyl belläp berip oturda ýöne konsullugyň işgärleri, konsulluk bolsun şu ilçhanalary, Türkmenistanyň ilçhanalary nerede bolsa bolsun zatlar bilinmez
Zatların ertir hiç kim hasabını vermez diyen düşünce bilen ediyen olsalar bu yanlış hareket. Bu zatlar endi biz 5 ýylda märi şu meclis olup şu zatların gurrunne dotista. Kän gedegem mediada da çykyş edip aýdyp berýär şu eden jenayetlerini. Yani belleşimi diýäli bizim başymyzdan insan hakları koruması olsun bir bolmalar. Zatlaryň üstünden seredip iş işläp atýarlar. Şunu bilmek gerekli. Sebäbi bular insan kaçakçylygyny edip şu Merdan Muhammedowy oğurlap ýol bilen, gizlin ýol bilen Türkmenistana uğratdylar. Ýene de şoňa meňdeş Umida Bekjanowanyň şonu ýaly. Umida Bekjanowa näme etdi? Ve şu Türkmen vatandaşlarına konstitusiyanın her bir maddasyny maddama düşündürüp gelýärdi. Ana şoň üçin bozulup ilçhana diýilen ýanky oňa da Türkmenistan Ankara'daki baş konsolosluğu. Emma şolar näme sebäpden şol adamlary, şu aydın adamlary, şu halkın öňüne çykyp bir hakykati gürlen adamlary gizli ýol bilen Türkmenistana alyp gitdi. Umida Bekjanowa da şonuň gönderme merkezinde tutulýar. Şu näme üçin şolar şunu edýärler? Şolar öz edýän jenayetlerden gorkuň üçin edýärler. Gorkup şonuň üçin edýärler. Sebäbi bular şu aydın adamlardan gorkýarlar. Bahar hanım boşluğunuz olsa başlayın. Yo men bir ulu zat del neme şu konstitusiýany okap bir TikTok'ta bir bölümünü gördüm de men. Näme üçin diňe pasportu görkezip konstitusiýany okýar şol. Näme üçin özü oturup ile biz yüzümüzi açyp nemede otursa, ayda otursa, Umida hanım konstitusiýany okýardy. Hiç eli gizli saklı nemesi ya şular näme üçin yüzünü gizlep çykýar? Men şonu düşünmedim de. Kimden gorkýar bular yüzünü gizlep çykarýaly? Otursun, halka düşündürsün. Diňe telefonlarda, TikTok'ta, ýene bir ýerde dälde. Näme üçin şu telewizorda diňe iktisady tarapyndan Türkmenistan ösýär, budjet ýene bir zat diýip ýalan geplerinden näme üçin şoňa bir kanal goýsunlar, ýörite kanunlary okuyan bir jurist bolýarmy? Açyk halka düşündürse bolmaýarmy? Bular näme üçin telewizorda ýok onýazat, habarlarda ýok. Diňe ýöne Türkmenistan ösýär gidip otyr, Serdar hazine bilen budjeti garşdyryp otyr. Näme geplerini bilenak. Diňe TikTok'ta paylaşylýar. Onun yüzünü görkezmän diňe pasporta seredip bize konstitusiýany okan bolýar. Bunun sebäbi nämeden? Näme üçin yüzünü gizleýär? Näme üçin telewizorda habarlarda bir kanal şolar üçin halka düşündirmek üçin goýan akkalar. Bulara bir näme jenayetçi toparymyňa bir jogap barmy? Halk bilmeli-dämi, konstitusiýany bilmeli-dämi, kanuny bilmeli-dämi? Bu aeroportda barıp bir de şol ýurda çykyp gelýär, seni geçirmeýän diýse bol egini gysyp izine gitmelimi? Näme sebäpden diýip hakyny talap edip etmeli bilmeli-dämi halk? Sebäbi näme? Buňa jenayetçi toparyň bize bir jogaby barmy? Diýjeklerim şundan ibaret, sağ olun. Sağ olun hanım. Vatandaşlar şu konsologlukdan biz tanıdığında näme üçin vatandaşlarına arka durana ýanky Kilyos mazarlygynda ölüp ýok bolup gitmeli diýilen bir kanun ýokdur. Şoň üçin biz vatandaşlar bütün Türkmen vatandaşlaryna şu ýerden ýene ýüzlenesim gelýär. Şu ýanky Bahar hanım aýtýaly konstitusiýanyň her bir maddasyny öwrenmekleri derhur diýip düşünýär. Sebäbi öz hakyny, hukugyny talap etmäge hakkı her bir vatandaşyň. Olaryň konstitusiýada ýazylandyr.
Emma şol konstitusiya karşı işläp oturan ýanky konsulluk olsun, başga guramalar olsun, biz şolardan öz hakymyzy, hukukymyzy talap etmeli watandaşlar. Biz indi näçe ýyl bäri şu kurucu mejlis bolup şol şu zatlaryň üstünde işläp berýärler. Bu konsulluğun ýanky eden jinayatlarynyň, ýanky para horlugynyň, ähli eden jinayatlaryna sagat jogap berjekdirler. Olaryň wagty geldi watandaşlar. Şunun bilen şu gepleşigimizi geçirip soňuna geldik watandaşlar. Hoş bolun gelip beren gurrunlaryny da gelecek gepleşiklerimizde görüşýänçe hoş sag bolun. Yine bir reklam hökmünde aýtyp geçeýin, şu bizim Kurucu Meclisi'nin Milli Halas Etiş Komitetinin ähli çıkışlarını izgiderli abone olup like basıp şu gepleşiklerimizi dinlemeňizi yine bir gedek ýatda diýip şöýerden watandaşlar. Hoş sag bolun.